13-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun ýaraly güýçleriniň taýýarlyk we söwüşçiň ukybyny duýdansyz barlamak maksady bilen giýje ýarymdan agan soň degişli düzümleri desine söwüşçiň taýýarlyk ýagdaýyna getirmek barada buyruk berdi. 13-nji iýulda ýary giýje uglan edilen söwüşçiň taýýarlyk ýagdaýynyň aňyrsyna nähili sebäpler bolup biler. Türkmen prezidenti näme sebäpden harbylaryň öňünde harby saatlyklaryny görkezip çykyş edip başlady. Azatlyk radiosu 14-nji iýulda bu soraklaryň jogaplary bilen gyzyklanyp, Beýik Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň professory, Merkez Aziýa boýunça bilermen Luka Ancheski bilen söhbetdeşlik geçirdi. Birinciden, egerde biz Türkmenistanyň ykdysady krizisi başdan geçirýändigini göz öňünde tutanymyzda, ykdysady kynçylyklaryň armiýada öz täsirini ýetirenligi aýdymdyr. Şonuň üçin goşuny ünsü gönükdirmek bilen hökümet özüniň goşuny strategik sektor hökmünde görýändigini inandyrjak, kepil geçjek bolýandyr diýip ekspert aýtdy. Ekspert özüniň ikinji çaklamasy bilen gurruna dowam edip bitaraplyk statusynyň häzirki wagtda Türkmenistan üçin aňladýan manysyny ünsü çekdi. Bu tema boýunça gurruna dowam edip ekspert regionaky, hususan Awganystanyň howpsuzlyk şertlerini ünsü çekdi. Ýöne soňky uglan edilen harby howsala ýagdaýy esasan içerik çäredir. Şol bir wagtyň özünde onuň regionda bolup geçýän wakalar, hususan Awganystan bilen ilteşigi bardyr. Ýöne meniň birinji çaklamam hökümet üçin has wajyp mukadiyärin. Hökümet goşuny biz siziň aladaňyz edýäris. Bu biziň üçin wajyp diýär diýip ekspert aýtdy. Which is the fact that the government is trying to the army. We care about you. This is important for us. Gepler Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 13-nji iýulda Döwlet Gümrük Gullugynyň başlygy Atadurdy Osmanowyň harby çynini peseltdi we oňa bir käýinç eglan etdi. Bu Osmanowyň harby çyniniň 4 ýyl içinde ikinji gezek peseldilişi, 4-nji gezek bir käýinç alşy bolýar. Tadakanyň maglumatyna görä Osmanowyň harby ady general-mayor çyniniň polkownik derejesine çenli peseldildi. Neşir onun gulluk goruşlaryny talaba laýyk berzaý etmänligini we işde kemçilik göýberenini habar berýär we adatça bolşýaly başga hiç bir detal açmaýar. Osmanow general-mayor çyny 27-nji ýanwarda Watan gorugçysynyň güni münasibetli berildi. Emma 2018-nji ýylda prezidentden 2 gezek berip käýinç aldy. Yerli synçylaryň bellemegine görä Atadurdy Osmanow Türkmenistanyň güýç guruluşlarynyň ýolbaşçylaryň arasynda içeri işler ministri İskender Mülükowden soň imkan käýinç alýan resmi bolup durýar. Osmanow häzirki wezipe gelmedinden öň 2012-nji ýylyň 1-nji awgustynda hem jogapkärlik wezipe Sagdyn Jemgyýet howpsuzlygyny goraýyş gullugynyň başlyklygyna berilendi. Bu gulluk şondan öň neşe maddalaryna garşy göreş gullugy diýilip atlandyrylýardy. Döwlet başçydan oňa 2016-njy ýylyň 4-nji ýanwaryna hem bir käýinç berdi we harby derejesini peseltdi. Şonol polkownik çynynyň podpolkownik çynine çenli pese düşürildi we kemçiliklerini düzeltmese wezipesinden boşadyljak barada duýdurşarly. Türkmen mediasynyň anyklaşdyrmaýan kemçilikleri yerli synçylaryň sözlerine görä gümrük gullugyna korrupsiýa faktlary bilen bagly. Mysal üçin may aýynda Türkmen howa ýollarynyň Gazagystanyň Almaty şäherine gatnaýan ýol uçuşlary bilen baglykda ýükleriň nädogry resmileşdirilmegi esasynda korrupsiýa ýol berilýänligi ma'lum boldy. Emma Türkmen häkimetleri bu mesele boýunça gaýsy bir çäre görülendigini bildirmediler. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň Türkmen howa ýollary gullugy halkara howa howpsuzlygy standartlarynyň talaplaryna gabat gelmek üçin Lufthansa Consulting geňeş kompaniýasyndan ýardym almagy dowam etdirýär. Ýatlasak şu ýylyň 4-nji fevralynda Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmenistan howa ýollary kompaniýasynyň Ýewropa Birleşiginiň çäklerine uçýan we bu birleşigiň çäklerinden ýydyna uçýan uçuşlaryny towtadypdy. Lufthansa Consulting geňeş kompaniýasynyň 13-nji iýunda öz resmi web saýtynda ýaýradan beýanatynda aýdylmagyna görä Türkmenistanyň howa ýollary kompaniýasy Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň talaplaryny kanagatlandyrmakdaky kynçylyklaryň ideýany öz görkezüjilerini ýokarlandyrmaga dyrjaşýar. Howa ýollary gullugy we Lufthansa Consulting kompaniýasy düzediş planyny işläp taýýarladylar we bu babatda ulalaşdylar. Şeýle-de bu plany durmuşa geçirip başladylar. Türkmen howa ýollary gullugy Lufthansa Consulting kompaniýasynyň aviasiýa ekspertleri bilen bilelikde dolandyryş ulgamyny üýtgetmegiň we
munun iş ýüzünde durmuşa geçirilmeginiň üstünne işleýär diýilip beýanatda aýdylýar. Bu ütkötmeler esasy dolandyryş ulgamlaryna aýratynda howpsuzlyk we hil dolandyryş ulgamyny, resmi namalary işläp taýýarlamak we durmuşa geçirmegi, işgärlere tälim bermegi, software girdimegi, enjamlary satyn almak we iň möhimi hem kampaniýanyň içindäki medeni özgörüşlikleri gowlandyrmagy öz üçin alýar. Bellep geçsek, medeni özgörüşlikleri aňlatmasyna kampaniýanyň içinde adamlaryň özüni alyp barşy, kampaniýanyň gymmatlyklary, düzgün kadalary, ulgamlary, simwollary, dili, çaklamalary, ynançlary we endikleri ýaly faktorlar değişlidir. Beýanatda aýdylmagyna görä Türkmenistan howa ýollarynyň ýolbaşçylary Lufthansa Consulting kompaniýasy bilen bilelikde Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň 3-nji ýurduň operatorlary baradaky talaplary boýunça mart we may aýlarynda duşuk geçirdi. 2019-njy ýylyň 29-njy maýynda geçirilen soňky duşukda Türkmenistan howa ýollary kompaniýasy Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugyna howpsuzlyk standartlaryny özgertmek boýunça işiň gidişi baradaky hasabatyny hödürledi. Lufthansa Consulting kompaniýasynyň maglumatyna görä, Türkmen howa ýollary awgust aýynyň başyndan Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy tarapyndan öz ýerinde hökmany barlyklary geçirmek üçin resmi talaby başlatmak baradaky niýetini hem ma'lum etdi. Lufthansa Consulting kompaniýasynyň howa howpsuzlygy boýunça ekspertleri Türkmen howa ýollarynyň IOSA barlyklaryna taýýarlanmak we özünden edilýän talaplara gawat gelmek üçin beýlekler bilen bir hatarda SMS we uçuş maglumatlaryny gödäwçiligi, guryer operasiýalarynyň guramaçylygyny we uçuş operasiýalarynda standartlary gowlandyrmagyna ýardym berýär diýilip beýanatda aýdylýar. Bellep geçdik, Türkmenistan howa ýollary kompaniýasy işiň gidişi boýunça nowatda hasabatyny şu ýylyň iýul aýynyň 2-nji ýarymynda hödürlär.